Hemme salam. Uzak bir aradan soň online gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü mihmanymyz Döwletçan Ýagşymyradow. Döwletçan Ýagşymyradow sen nerden, näçinji ýyl we şoňa meňdir soraglary berjek. Käsi bu real soraglary berip, ýan video hödürledim. Köpüňizi görensiňiz, görmedik bolsaňyzam şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. İlki bilenen Döwletçan Gepmedi Ykman Mediatum kanalyna gepleşigimize hoş geldin. Sağ ol. Ýaňy ýakynda köpöşdüňiz. Mediatum adynyň bizem gutlaýar. Spasiba. Nesip bolsa enesine atasyna wepaly bolup ýetişsin. Minnettar. Soralara başlamazdan ozal men öz adymdan aýdaýyn. Amerikada dünýäniň iň mendiýen ikinji organizasiýasyny elinde Türkmen baýdagy bilen çykanda bu meni bir Türkmen hökmünde buýsandyrdy. We men pikirimçe men ýal buýsanan Türkmen ildeşlerimiz köpdür. We men öz adymdan we buýsanan Türkmen ildeşlerimizin ardynan köp minnetdarlygymy bildiren köp sag ol. Sag ol. Başta MMA sportunda çıkış edip başlanganda gizliň başladım diýen interwýularyň bar. Yani kakamdan gizliň başladım diýen. Şo arada birazcık aýdyp bersem. Ну, başta kakam adabret etmeýärdi. Вообще, kelle удар edýän sportda, удар получать edýän sportda, короче, не одобрял. Получалось, что и ходил на тренировки иногда тайком, и на бои тоже выходил тайком, чтобы отец не знал. Пока что он как бы знал, но не говорил мне, что знает. Yani diyelimizde gizli trenirovkalarından köpüsünü aytman başladın ve kağıt... Не. Мы-то думаем, что родители ничего о нас не знают. На самом деле они все знают, просто они позволяют иногда нам это делать. Мы-то думаем, что мы хитрее, умнее, что обманываем. На самом деле, если их путь пройти, на самом деле мы как бы никто, вот так сказать. Ну, суть не в этом. Получалось так. Не получалось активно тренироваться. Потихонечку. Hem zatla normal. Başladı okulda zaten daşarıyordu. Все-таки kontrol öngalı yok. Yoşudan trenirovka edip çıkış ediyorduk. Günlerin bir günde uzun ACA'den go kontrakt geldi. Хочешь, не хочешь, надо было уже говорить. Onun için yani kakamdan razışany aldık. İlk başta vermedi. Sonra babuşkanın üstü bilen geçip kak mahinası edip dogovor 30 yaşaçalı dogovor aldık. И полноценная тренировка, как раз околам втором, все нормально, уже полноценная тренировка başladı. Вот как и путь начал. Можно рассказать до этого, что было. Там, я думаю, у тебя эфира не хватит. Это, я думаю, на следующий раз я расскажу, когда будет так интересно. Nesip bolsa onun için yürüten tek podcast açarız ve uzun gepleşeriz o zatları. Nesip bolsa. Там уже другая тема, там такие были истории, знаешь, пришлось прятать, видео пришлось прятать, чтобы отец, не дай бог, увидел. Я же говорю, мы так думали, я так думал, что отец ничего не знал, на самом деле он все знал, просто не говорил. İstanbul'da sonku interview'da ya UFC geçerin ya da Bellator'a geçerin deyiptin ve Bellator'a geçmeyene näme sebep boldy? Во-первых, гран-при, во-вторых, условия контракта. Şertnamanın sözatları has gowy geldi senin için. Bellator bilen entek şertnamanı ýaňy baglanşdyň we gönü Grand Prix başladın.
Ne için 1-2-3 boy ödün denek görmedin de gönü Grand Prix geçtin? Ну, как бы такой шанс дается один раз в жизни, да? Надо было использовать этот шанс, вот и все. Boyda neçe günün Amerika gittin? 20 gün. 20 günün Amerika gittin. Hı. Yanlışmasam Türgönlüçlüğü Amerikan top team'de geçirdin. Yani dünyanın en goy zallarının biri, klublarının biri. Опять-таки, смотри, зал Ингол уже 20 дней осталось, там уже ты не тренируешь. Я просто на Климут заходил, акклиматизацию проходил. Опять-таки я в Майами был, бой был в Коннектикуте. То есть мы за 3 дня приехали в Коннектикут, там тоже климат другой. То есть, видишь, факторов много. Но опять-таки, American Top Team мне понравился, очень хорошее место, ну, хорошо приняли. Нормальный зал. Amerikan Top Team'de popüler bayaslardan kimler bilen duşuştun, kimler bilen gep alıştın? Ну, Хорхе Масвидаль бар, Эдсон Барбоза бар, хеммесе топлар бар, Дос Сантос бар, Legendalar var da. Hemmesem бар, hemmesem нормально. Sonra, yani ayıt geçtin de şimdi birazcık Türkmenleştirelim. Türkmenleşik lagerini doğal şekilde geçirdin mi? Doğal şekilde geçirdim, yo никак хотелось бы. Хотелось бы на сборы поехать, а мен сбора geçmedim de. Dine Харьков'da. 5 adam, ondan biri gele, biri gelen, biri gele, yekaca bir trenerim aydana. Berda yoğun yal sportsmen. Berda birini gatırak ursan şu ağlaya gidiyor. Eli birini gatırak zıngsan şu. Şonun için hemez ben şeytim. Boya çıkanda park edenlerin agresiya yoktu. Потому что тренировкада agresiya yoktu. Вот и все. Bu için dine Dagestan'a gitmeli. Geldik sonra. Bilişime göre viza meseleleri bolan sebepli Dağıstan'ı Türkmenleşik lagerine gidip bilmedim. Hazırın viza alıp bilemem. Kim nire çıkmadım yöne. Hiç kim vizanı bitirip bilemem. Yok, beren yok. Bizim rayata viza. Вот и все. Бера ногти. Динге или близкий родственник тебе, или же тебе по состоянию здоровья. Все, бера ног. Qadağan. Все, öldürmedi beni. Devletçan sonku boyunda ağır bir şiket travma almadın deyip umid ediyen. Doğru? Ya dinge bir şuram padarak aldım. Oğucu. Olur. Yatlama. Ya onu qaytaryanla men. Nesip. Dostlar, men sizi bugün Lablaez adlı güzellik salonuma mehman edeyim. Beri kıyıların halayan yeri. Make-up hizmetimiz ve minikür hizmetimizden var. Salon dine kıyılar için diye fikir etmem. Oğlanlar, kıyılar berdi bize tatu hizmetimizden var. Tatu ulduracak olduğumuz size karışıyor. Berdi bizim permanent makyaj, narashmıyor, resnic, yarım denizde, kaş ve kirpik hizmetler. Belli geçeyim, ayrıtın günlerinde, toylu günlerinde bizim hizmetlerimizden faydalanıp bilirsiniz. Make-up, kaş, tırnak, hemen hizmetlerimizden var. İsteseniz biz vararız. Men Instagram'da yazdım. Devletçan bilen gepleşik olar, sorularınızı yazın dedim. Ve en köp kızıklanan soruları utulmanlığının yeniş, yani utulanının sebebi, asıl sebebi nämedeki bilip bolurum deyip köpsü kızıklandı şolun. Sen için näme yetmedi sana? Agresiya, sparring partner. Berdi ise deyip bolanım. Sen karşıdaşın... Если şu seçka bolman bolsa, boya saklamazdılar. Düştüm uzun 4. 5. rada o çıdamazdı. Biz 4-5'e karıştık düştüm. 3'te pro saklanmalıdık. Yani o 3'te gazı bizim birazcık taktik не то oldu. Надо было bilen mi? Gönü напасть и все. Demelten gön vurup başlamalıdı. Как обычно. Türkmençelemelikte, gepin kıska Türkmençelemelikte, как всегда. A men bu sabah akkuratno, lambada oyna başladım. Bilen çıkacak oldun, matematikten yapacak oldun. Yok, lambada oyna başladım, olmadı.
Sen karşıdaşın dünyanın top 10 bayeslarının biri Corey Anderson. Birinci raundda aylanıp depengde, yani back kick depengde, bir neçe sekund Anderson'ın ayakları boşadı. This is the kick by Yagshimirov. He loves this spinning heel kick, and you notice Corey brings one arm up to block, and the kick gets by the arm. It actually lands, the leg lands on the neck. That's why you see Corey. Şonda ne için üstüne gitmedin? Näme sebep boldu? Bilmedim. Özün boy gaytalak gördün mü? Vapşe görümü. Şo boy görsen üns verersin. Aylanıp depen vaktin back kick depengde Anderson'ın ayakları boşadı. Ve şo sen üstüne david etmeli, agresiya görkezmeli vaktin. Görkezmedin. Bu boy, bu berde bilenme, ken vuruş, bir yarım yıl vuruş etmeme çustva yitti. Çustva yok. Şol momenti duymadın, he? Şol momenti duyup yetişmedin. Prostoy, bir yarım yıl neyem prostoy? Sen özün bilen o bir yarım yıl vuruş etmesen neyem böyle? Tim böyle normal sparring bir yarım yıl bolmadı. Boy bolmadı, sırnavanya bolmadı. Köp zat boldu, bu aydana köp zat sakladı. Yöne Kevat, Devletcan Kevat şeyle köp bayeslarda var. Bir gezek şeyle bir parajayını görmeli, onun has bir progressiv etmesi için, onun has bir yanlışlarını yapması için, ondan sonra has bir motivasiyasını ütkümesi için birca bir şeyle bir açtığı parajayını gerek koyla, yani yengilmek, utulmak gerek koyla. Sen el terediyen şu an. Gep onda değil, mende normal nemme zaten. Ben aydayın sana. Ben prosto lişiniz ayçakta indik boy görürüz. Neyel böyle. Nesip olsa, nesip olsa. Berden hemme zat Hudaýjandan. Hudaýjan berse böyle, Hudaýjan bermese bolma. Berde aydana bir zada gahır etmeliler, bir zada etmeli. Öz üstünde işlemeli, çıkmalı. Utuldun. Razınsa yok. Sen bilen mi? Bu men işim, bu men biznesim. Men bundan kazanyan. Men utulmayın, men çıkyan, men işleyen, men çağa semem ekleyen. Toşaya hatel doказать, тот arkada dur. 2 saniye, 3 saniyesi. Toşaya hatel doказать, ya doказал. Kime näme görkezmeli bozuk, men görkezdim. Birinci öz-özüme. Intek, bundan soň men birine bu da doказать etjek däl. Nämiş indiden berek. Men öz maşgalarım, men özüm gazanjak, düşdün. Öň men gazanmaýandan bar zada zyngadım aydana öýe çağına hazır uzun men üç çağam men olar eklemeli. Takşa men aydana men hazır oň ýaly zadym ýok. Birine çota öňke al. Bilenmi? Doказать eder zat ýok. Yine berde belek geçesim gelýände hatta şo yankı diýişiň ýaly sen özüň suud etjek zatlaryň eýam suud etdiň. Ýöne şo Bellator'da çıktın baydamız götürüp men üçinem sen pabedan ya parajaýanyňdan beter senin şo taýyk baydamız götürüp çıkmaň has wajyp has möhüm bir zatdy. Yani men öz adymdan aýdýan, başgalar bilemem, öz adymdan aýdýan. Sağ ol. Devletcan, Einstein'a geleli, ýa-ni aýdyp geçdiň ýene bir gezek şuň üstüne durup geçeýli. Maňa şeýle geldim bilemok, ýöne sudya azajyk kyssanly, boy azajyk ir saklady. Sen ýa aşaňdan çykyp otyrdyň. Ne, men uzun çıkıp oturdum, men çıkardım. Men просто aşağıda vakt çektim düştüm, чтобы есть свои тактики, короче. Ýöne menem bilmedim de men gözüm çap, men gözüm uzun kandan yumuldu da. Судья с одной стороны кыстанды, что технический нокаут берди. O da технический нокаут boralyarly silni udar demedi. Doktor saklan diyen bolsa, pasasayın здоровье, bolardı. Bu судьяň şo eden zady bar. A tak bu yırtık bilen çıkıp olmaýar, dalnýeşim продолжить edip bolmaýar. Men pikir etdim şo bu yırtık dip sakladylar. A o судьяň beren zatek men şoňa haýran galdym. Şoň üçin o men Bellator nämişim не обращай внимания diýdiler boldy. На самом деле o taýdan men даже baltat eden o, men даже bilen men просто köp momentler barlar. Ýöne maýdana itekleýän elin tyýýardy. Abyşy ýanky men yatarymda, men koronny priýomum bar, men aýak edýän, pastaýan. Aýdan dusansa hemmesini etdim. İtekleýän elim tyýýardy. Elim tyýýar, düşünmedim de. Derlen sebäpli elin taýýa, he? Ne, on kozasy moş şeyledir. Bilmedim, buna kapandı. Boplar. Birden şolaryaly urwende Grand Prix üçin karşıdaşyňam dünýäniň iň gowy top 10'larynyň içinde bu seni tolundurup
Yaktı mı yani Orçça aydığımızda ты перегорел? Вообще я спокойным был, как никак. Обычно до этого боя я всегда у меня мандраж какой-то. В этот раз я странный, я даже тренер, у меня даже мандража нет, я спокойно выхожу. Вообще спокойно. Видишь, опять-таки это процесс тренировок, процесс вот этого всего. Benim şon diyecek bolýan, bu boyunda ine interwýularyň öňkü boydan öňkü beren interwýularyny da gördüm we sen interwýularda has bir özüňe bolan unamyň artykmaç unamyň wady we has bir özüňe ondan ýadym. Şo diyecek bolýan adam hasan bir özüňe onanyp hasan bir özüň erkin duýmagyňam ziyan edip bildim boyda ýalňyşlyklar goýbermäne. Erkin duýmagyň. Bilmedim Jayty. Men bir zat diýip bilemok. Bilen bolsam uzun ispravit ederdim. Men bärde düşünmeýändim. Men fikrimçe eng şu prostoy iki faktor sparring и простой. Вот и всё. Üçüncü faktor maksimum tez organizasiya bolmam mümkin. Вот и всё. Awa elbetde olan badyr. Ýana şunky alak bir zatda maşgalagyndan uzakda köperişdiňiz, boyun öň ýanynda köperişdiňiz da özüňiz. Şonuň bir pikiri, bir kiläňe basınjyrady bolup bildimi? Не, боландар от какой-то части. Я же говорю, здесь уже мен исат diye bilemok. Все может быть, все факторы может быть. Здесь я же говорю. Düşündüm. Не пойму, не могу сказать я. Şu sonky boyuňda çykdyň we ýanky diýişiň ýalak sen has bir özüň ondan ýadyň we etmeli işleň dolu şekilde bilýärdiň we artykmaç Rasşeýne diýeli şike dalanyň üçin boy saklady sudya we diýjek bolýanym şu boydan soň bir gaharyň gelip şu MMA sportyny goýasyň gelip şonky ýalak bir momentler dörep bildimi? Yok. On ýalma men dören bolsa men bu wagt şu otaýda uruşmazdım. Öýde yatardım. Ýani sen boya çykýakan eýem özüň nastroýuň şoňa taýynlaýan. Dinle, seyret. Bu boy bärde hemme zat bolup bilýär. Ya sen utýan, ya sen utulýan. Düşün, o prosto bilen köp adamlar ozada düşünmeýär. Olam garaşdaşyňam sen öňünde bir saman ýyp ýörän ha. Elbetde. Тем более men wesimde bir udar ýaşaýsy. Вот и всё. Бärde или sen ya aydan Hudaýjan kime berse şoňa bere. Вот и всё. Значит, он заслужил этого. Вот и всё. Значит, ему это нужнее. Вот. Maňa Hudaýjan emmi zat berdi, normal. Sagdynja gydynda men şoňa bereni. Вот и всё. Maňa Awa iň wajyp bolan travmasyz geçirdin. Travma ýok, şiket ýok. Nesip bolsa ýakynda ýene dowam eder. Geçen gezek İstanbul'a gelende seni köp bizim Türkmen tagamlarımız yeni kapıdaki Fitch House'a mihman etçek oldum. Yöne vaktin bolmadı ve mihmanımız bolmadın. Nesip bolsa inlik gezek gelende bizim yeni kapı Türkmen tagamlarımız Fitch House'a seni mihman etmeyi islersin. Nesip. Dostlar biz nerede? Biz elbette yeni kapı Fitch House'ta. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişimde göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Yine olsa üçüncü katımızdan var. Doğrama, fitçi, sonsa, börük, mantık, men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zatlan karşısında durup bilemok, bana noş olsun, işlemem açık olsun. Döwletçan gynansak da köpden bäri sen utulmaňa garaşan ildeşlerimiz bar eken, haterlar diýeli. Has dogry bolar hater diýsek we şolar barada näme diýip biljek. Men elbetde olaryň näme üçin sen utulmaňa garaşa, ya näme üçin olar sen utulan soň gelişiksiz postlar paýlaşa, stories paýlaşa bilemokda. Ve senin bu barada bir pikirin barmy, sen pikirini bilsek. Gal adama näme diýsem? Ola birinci näme diýler? Köýek. İçigara adamlar baram.
No. İçi kara adam. Görip. Говорит, которые жизненно ничего не смогли добиться, которые сидят каждый день под телевизором, в телефоне все время, и сами не могут пойти, встать в туалет пойти, допустим, да? То есть по телефону, по компьютеру они могут писать. Нет, послушай, не, подожди. По телефону, поэтому они могут написать, они супермены. Но если там, я же видел таких, если на дороге тебя увидят, ой, давай сразу душай, там, туда-сюда, мен балет едем. Я же этих людей знаю, хоть они, блин, прячутся за фейковым аккаунтом, но они же лицо тебя не могут говорить. Они, когда тебя видят, обосранные ходят. Ты понимаешь просто, если бы они, видя меня в лицо, бы сказали бы что-то, вот я тогда мог бы сказать, о, мужчина, в лицо сказал. Но опять-таки, Гарашан зат, это бой, özlerinin выборы, это их, они фанаты, может, другого, да. Но большинство, если біздің юртташтарымыз болса, обычно это завистливые, неудачные, гниющие изнутри люди. Вот так тебе скажу. Görüp heyterler diyelim. Не-не-не, гниющие из себя изнутри люди. Хейтер это другое, хейтер это по-другому. А эти гниющие изнутри, которые, я же говорю, по утрам всегда встает, никого рядом нет, не видит никого. У него только что? Одно направление. Выйти, встать, кому-то пакость сделать. Или же кого-то сдать, кому-то с кем-то поконфликтовать, потом у него деньги получить там. Как обычно наши делают об этом, да, специально кого-то друг другу делают и на тебе. Gittik devam ettik onda. Xas gowy soralarymyza geleli. Döwletçan indiki boyun kaçan? Индик поем конец июля, начало августа. Авгust'a yakın nesip bolsa, karşıdaşın eýen belli mi? Пока belli все. Baka belli değil. Bilatr bilen näçe wagtlyk şertname baglaşdyň? Ya näçe boylyk şertname baglaşdyň? 5 boy. Tüýnümi? 5 boy sen ýenem nesip bolsa Bilatrda görmeli onda biz. Gowy habarlaryň beri. Indi şadyan soralar berip bir agajyk ortany gızdyraýyn diýen. Diýeli inniki Grand Prix gatnaşýan nesip bolsa $1 milyon ýeňilçisi bolýan men umid edýän nesip bolsa $1 milyon näme etjek? Давай сейчас об этом не будем говорить, потому что пока такого нету. Yo diýeli diýen, mysal üçin diýeli. Посмотрим. Görürüz diýen, molya. Bilatrda Grand Prix gatnaşaňda $1 milyon berýär. Onuň daşynda da her boýdan plança pul bermeli bilişime göre. Ve eger gizli däl bolsa näçe her boýunga töleýär Grand Prix'den $1 milyondan daşary? Gizli mi? Yo UFC'da mysal üçin boy başına tölenen pulları soň aýdylýar daşan üçin. Не, обычно он улуу пулам дäl, o adam däl, o Bekredo az gonorarynyň допустим почти 45% alyp galýar. Налоговый система bilen, ha? Налоговый система, менеджерские услуги, o da hiç adam galmaýat aýda. Aýdan diňe trnovka çykaran pullaryny обратно berýän. Каждый. Boydan başga reklamaň arkasy bilen gazanjyň barmy? Men onu alken reklama edem ama. Ну, бар основной, да, который, ну, ne bileyim ben sana. Buka. Men обычно bilen bu reklama предлагать ediler, там 5 köpük, 10 köpük yok. Maga как бы bilen, özüň bilen как она действует. То есть, kä vakt bola, kä vakt tak. По усмотрению. Düşündüm. Onda Instagram'da ortaça sen stories'ında ya postunda eger ınamlı bir reklama daçil bolsa sen reklama edip bilýän, dogrymy? Yo, men reklama edýän, если надёжный adam bolsa. То есть ınamlı adam bolsa. Firması ınamlı bir normal status. Zat bolsa düşündüm ama. Sen pikir et, az men çıkıp sana, допустим, Jaytun'un eger ben hemen Buka Boxing bilen kontrakt заключен. Постоянно aylık уже 1-2 ýyldan beri постоянно основада. Men bilen firma normalny, men bilen egneşigi polny od dуши mazat. Şoňa seredibem biz edýäs. A tam her hil şal patrapla bar. Ýöne ol edesiň geleni.
Geçenki gepleşikde şu sorağı verme unutup durun. Sen kimin fanadı? Seni kim heveslendirdi MMA sportuna başlamana? Bilen mi? Ben hemşe aydadım. Yemilyanika deyip pastayan aydadım ha. Yani şu sapar şonu gördüm yakında. Bir vaqta men aydadım, men üçün vapşe konkretna adamdı da. Şu sapar gördüm yakından göğünüm kaldı da. Sebep? Sebep bilmedim. Adamkerçilik, häsiyet şondan bolup bilermi? Men o zatlar diye bilme hasiyetidir mevcut. Mevcut o öz pikirindedir, öz adına. Yöne men pikirine men başka adamdı pikir ediyadım. Bilmedim şu sapara men göğünümdeki al o adam değil eken. No, может нормальный adamdıram. Aydana постоянно görüşüp aydadı. Gönü холодный bir keli, вот и всё. UFC'de yarım ağır kiledi, yani sen vesinde geçende Reis bilen Prochaska uruşdu. Prochaska var arada näl pikirin var? Köp musmuslar var. Tanamay, onam tanamay. Köp musmuslar var. Prochaska John Johnson yerini ala Blachowicz utup biler deyip. Послушай, Блаховичу, мен görüşen сопернигim Blachowic'am uttu. Son Blachowicz onu uttu. В общем, düşün, bu boy. Sen bilmeyen, pol tijol ves, sen mün taýynlana ber, brudar yatırya seni. Alan Koreya ýenen bir san ayak diýen bolsa yatardy. Degmedi. Häzirki wagtda ýene soňky wagtlar papsow boylar bolýar. Gurnap başladylar. Boksda esasana mysal üçin Jake Paul bilen Ben Askren'in boyu. Şular ýaly boylar has köp bir sporta gyzyklandyrma çekermi ýa-da esasy sportun fanatlaryny sowadarmy? Göwünü galdyrarmy? Şolar ýaly boyun berdiler. Смотря nerede, Amerika'da bolsa это вообще хайп. Berde bizde oňaly zat däl. Düşün, men bu zatlara ni promoter, men düşünmeýän bu zatlaryna. Ya men pikirini alaýyn diýdim. Indi gelýär. Pikirim, yani pikirim mi? Ha. Каждый зарабатывает как он может. Her kim başardığı çagadan ya, doğru. Devam ettik. Indi gelýär iki jogaply sorawlarymyza. Romeo ya Rumble? Кто уже из них? Рама ради çıktı. Lambo ya Ferrari? Ferrari без понтов. Lambo значит. YouTube mu ya Instagram? Instagram. Palov mu ya mantı? Hiççi de. DJ Bega mı ya Berdi B? İkisini hem tanıyan. İkisi hem normal patsan. Bega hem normal, Berdi hem normal. Cola ili Pepsi? Arası su. Arası. Dövletcan, senin üçün durmuşun mansı nämede? Смысл жизни diyen mi? O, durmuşun mansı. Смысл жизни. Öz-özüme kâ bak soru veren, так сам себе задает вопрос смысл жизни. Честно сказать, грех жаловаться, хвала Всевышнему. То, что я прошу, он дает. Главное, чтобы, не знаешь, у всех было, чтобы все были счастливы и радовались жизни. Вот от души тебе говорю. Смысл моей жизни, это как бы поэтапно все проходит, да? Первоначально как бы было это, как бы все поэтапно идет. Но главный смысл жизни, я думаю, как мы проживем это и что мы после себя оставим в этом мире. Sen üçün senin arkanda näme goýmak şol wajyp, doğrumy? Думаю, вот это да.
çok pozitif başlayıncısın. Yaş yigitlerimizi, sporçularımızı gıdıklandıryan soralım. İň biri de nirde näde professional MMA sportuna başlamak amatlı ve mümkünçülüğü köp. Yani haysi yurtta başlatalar ansada olur için. Ну, все же хотят сразу миллион заработать же. İň azından näde başlamalı? Просто iň azından gelen pul kazanmalı da. Pul kazanmanı просто uruşacaksın 5-6 boy, son pul kazanı başlayan. Oňa çeli pul kazanyp bilen o. Ilki ýesi kazanç pul bolsa, öňe giden o. Ýesi hoş kariyera, trenirovka, конечно, kıyın. Biyana, любой ýerde edip bola. Любой ýerde. O hazır mene ýene biri bilen baglanşyk düzdük. Bäde Ukrainada täze organizasiýa açdy. Lübitiller üçün, professionallar. Şu platformada da stage fighting çıkıp bola. Şu organizasiya öyle näde habarlaşmaly? Sen mysal üçin bize şolun silkalaryny bersen, bize şu video stage fighting u mene istoriýama gör, stage fighting me istoriýa zat goýan şu gaýda bar. Barly goýarsan, ol bellek geçirdi. Ýaşy. Любой adam gelip çıkşedip bile, ýöne пока что tak. Yol zadyny wroje töleýärler. Ýöne bu любительski. Egerde göze düşsen, şu momentde göze düşsen, soň gözle çekip ala. Geçen interviewda sen nesip bolsa İstanbul'da spor zal açma pikrimiz var, niyetimiz var diýdin. Şo arada näme täzelikler var? Karantin paka, karantin gutordy. Baras gurlaşýas, men zat normal. Şo öňkü baran ýerimizde, baran ýerde, baran otelde, hem zat şo taýdy. Bizim agzalarymyza we öz fanatlaryňa bir aýtjak goýjak sözden baglasa sen diňlesek. Hemme sağ olun, spasiba. Görýän, okaýan, kıyın günde de, gowy günde de beğendirýäňiz. Näme diňe minnetdarlyk, diňe çin ýürekden, ad duşy. Wot öňkü sapar boydan soň aýdana, birinji, ikinji postum görseňiz boydan soň müň näçe kommentariýa, näçe tam ýazyp. Goldaw sözler bilen. Goldaw sözleri. Şu momentde aýdana hasam beğenýän. Öz ýurduňa, öz halkyňa beğenýän. Kıyın günde de, gowy günüňde de ýandy. Soňşy minnetdar emme. Sağ bolun. Menem bärden ýene bir gezek bellek geçen döwletçan türkmen ganymyzyň bir akýan damarynda akýanyny belli edeniň sebäbi şu boýda da mysal üçin şolar ýaly aşakda galyň, şolar ýaly udarlary ýediň, şirket aldyň we soňuna çelli hiç ýylyk boyun eýmediň, ýalnız dawatça etmediň. Soňuna çelli Orçaýdamyzda görüşdiň, Orçaýdamyzda barawça etdiň. Şo bizim türkmen ganymyzda başyda bu ýsandyrýan begenýäse bilen bilenmi? Utopda gepdim boydan çıkandan soň eşitmedin mi ýa hiç kim? Soňuna çelli görüşeniň üçin begenýän diýen, buýsanýan. Ýa sadece bol bilenmi boydan soň çıkandan soň hiç kim eşitmedi. Mene bir trenerim bile o gep aýdanymy. Türkmençesini aýdaýyn. Türkmen diýen, türkmen ganyny ýerde goýan däldir diýdim. Çıkkana Bellator'ın zady главный президенти. Президент. Инdik sapa naman bak kompot takoy muşik. Aydan git çıksak gelip oňa men prezident zata gelip zaýadyp indik sapa ne повезло знать полемайда da. Türkmen ganyny ýerde ganyny goýan däldir. Nesip bolsa revanş berýär bir näçe. Bir gelip bolup gitdiler bilenmi? Hasbaza eder diýip. No, gap oyunlardan ýöne her zadyň özüň wagty bar. Şu pozitiv bir notada sen bilen tawulaşasym gelýär, köp minnetdar. Ýene bir gede gaýdan we fanlaryňa da mähirli sözlerimi bildirdiň. Fanlaryň seni goldan üçin seniň minnetdarlygyny bildirdiň we inniki gepleşiklerde şeýdip ýene görüşmek nesip etsin. Seni iň ýakyn wagtda ýene oktagonda görmek isler. Hemme türkmen fanlaryň adyndan, mediatymaň adyndan o diňe üstünlükler, diňe ýeňiş, diňe türkmen baýdamyzy parlatmagy isleýär. İnşallah. Spasiba. Spasiba diýdim. Hemmeni Oraza bayramaly bilen, Oraza aýy bilen goýalajan hemmeňiz dowa dileklerini kabul etsin. Can sağlyk hemmeňiz. Hemmesine salam aýtam. Sağ olun. Salam aleykum. Serik sana salam.
Döbbe. Şellik bilen dostlar gepleşimizin sonuna geldik. Sizin isyan sorularınızı berendirin dip umid edýän. Döwletçanyň Instagramyny bellek geçip gollap bilersiniz ildeşimi diýip. Ve bizi gollamak üçin like, tesbir, halatyny bölüm paylaşyp bilersiňiz. Özüňize goýjak terden hoş. Sag bolun.